Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi. Berdimuhammedowyň New Yorka etjek saparyny paýta kampaniýasy protest meýilleşdirýär. Halkara hukuk toporlary Türkmen prezidentiniň New Yorka edýän saparyna gabatlap, Türkmenistanyň paýta meýdanlaryny mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy 1-nji oktýabrda New Yorkda protest şäheretini geçirmegi meýilleşdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow 29 sentýabr 2 oktýabr aralygynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna gatnaşmak üçin New Yorka sapar eder. Protest şäheretini Türkmenistanyň we Özbegistanyň mejburi zähmete garşy görüşýän paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Freedom United atly adam gaçakçylygyna we gulçylyga garşy iş alyp barýan topar hemde Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti gurnaýar. Topor meýilleşdirilýän nägililik çäresi barada Facebook sosial ulgamyny bildiriş ýaratdy. Onuň mazmununy Türkmenistanyň paýta senagatyna sistematik mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy çykyş etmäge çagyryş edilýär. Paýta möhümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärlerini mugallimleri, doktorlary we şefaat uýalaryny mejburi zähmete çekýänligini gytalýar. Galy berse-de bildirişde çağalaryň Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejburi gatnaşdyrylýanlygyna ünsü çekilýär. Gelin mejburi zähmetiň dowam etmegini biziň goldamaýanlygymyzy Türkmenistanyň prezidentine görkezeliýär bildirişde aýdylýar. Ýurdun regionlaryna bu ýylky paýta ýygyn möhümine resmi derejede sentýabr aýyna badalygy berildi. Azatlyk Türkmenistanyň dürli regionlaryna dowam edýän mejburi paýta ýygym kampaniýalary barada habar berip gelýär. Awgustyň aýagyna Azatlyk Türkmenistanyň alternativ habarlar neşrine salgylanyp, Mara we Lewap vilayetlerine häkimetleriň büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekmek çärelerine 15-nji awgustda girişenligini habar berdi. Habarda ilkinjilik bilen döwlet edaralarynyň tehnik işgärleriniň mektepleriň, çağalar baglarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň, egirme dokma fabriklarynyň, öý dolandyryş edaralarynyň, poçta urluklarynyň, banklaryň we beýleki edaralaryň işgärleriniň paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada maglumat berildi. Şol sany Demirgazyk Türkmenistanyny güýçlü depginde mektep okuwçylarynyň mejburi paýta ýygyma çekilýänligi barada Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy 10 sentýabrda maglumat berdi. Daşowdyň Niýazow ýylany Göregli we Boldumsaz etraplarynyň oba we şäher mektepleriniň 7-nji klasyndan başlap, ähli okuwçylary günortan saat 12-çenli okudylyp, soňra paýta ýygymyny gowlýar diýip habarçy aýtdy. Bu ýol Daşowda hemiki derman ýetmeçiligi sebäpli gowuça ýapraklary büdjet işgärlerini elde mejburi ýolduruldy. Ýurtda dowam edýän paýta möhümi bilen bagly Daşowda 16 sentýabrda geçirilen resmi akkerwen dawrasyna taýýarlyk çärelerine büdjet işgärleri bir hepdiräp mejburi gatnaşdyryldy. Prezidentin New Yorka edýän saparyny Türkmenistanyň mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy protest şäheretini geçirmegi meýilleşdirýän toporlar Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres ýurdun paýta puwdagyny mejburi zähmetiň togdudylmagy boýunça möhüm çäreleri görmäge çagyrýar. Olar munyň bilen bagly 5 maddadan ibaret talaplaryny beýan edýärler. Toporun ýaýradan bildirişini Türkmen kanunçylygynyň mejburi çağa zähmetinden peýdalanylmagyny gadagan edýänligi ýöne Türkmenistany degişli kanunçylygyň iş ýüzünde amal edilmeýänligini ýytalýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň BMG-nyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasyna 1 oktýabrda günüň 1-nji ýarymyna çykyş etmegine garaşlýar. Türkmen döwlet medeniýetynyň habarlaryna görä saparyň dowamyny Berdimuhammedowyň BMG-nyň baş sekretary bilen duşu hem göz öňünde tutulýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Lewawyň hime zawodunda işgärler mejburi paýta ýygymyna gatnaşdyrylýar we olardan öz ýerlerine hakyna adam tutmak üçin 20 manat möçberinde para talap edilýär diýip Azatlygyň bu vilayetdäki habarçysy habar berýär. Lewawyň hime zawodunda korrupsiýa açaçan möwjalýar. Zawodyň hünärmeni işgärlerden açaçan para soraýar. Ol muny ýaşyrywam duranok. Her işgärden günne 50 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Biz bu keshitlenen normany bir günde ýygyp ýetişmeýäris. Şonuň üçin geçen ýyllarda özümiz hakyna
hakyna adam tutýardyk. Biz oňa 10 manat töleýärdik. Ýöne inne zawodyň hünärmeni muňa ruhsat berenok. Ol 50 kilogram paýta isleýän bolsaňyz onda maňa 20 manat beriň. Men size hakyna adam tuturyn diýär diýip agdalýan zawodyň atlandyrylmasyzlygyny soran bir işäre Azatlygyň yerli habarçysyna gürrüň berdi. Azatlyk radiosunda gürrüň edilýän hünärmeniň şahsiýeti baradaky anyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä, eger işgärler öz başda hakyna adam tutan bolsa, onda bu hünärmen olary paýta meýdanlaryna goýbermeýär we munyň sebäpleri barada hem hiç şeýle düşündürüş bermeýär. Her gün zawoddan 200-300 çemesi adam mejburi paýta ýygymyna gatnaşdyrylýar. Olaryň her birinden alynan 20 manadyň 10 manady hakyna tutulan adama berilýär. 10 manady bolsa öz jüýsüne galýar. Adatça mejburi paýta ýygymy 4 ay dowam edýär diýip zawodyň işgäri aýtdy. Ol häzirki wagt zawodda işiň tas düýünden durdulandygyny, işgärleriň ählisiniň diýenýaly töleksiz zähmet ruhsatyna çykarlandygyny aýdyp, zawodda diňe ýokary wezipeli resmiýlerin galandygyny belläp sözüni jemledi. Şol Türkmenistanda adat bolşaly prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ak paýta bermegi bilen paýta ýygymy mewsümine Ahal, Lebap we Mary welaýatlarynda 5-nji sentýabrda we Daşowuz welaýatynda 16-njy sentýabrda girişildi. Türkmen häkimetleri ýurduň kanunçylygynda mejburi zähmetin gadagan edilýändigini tekrarlasalar-da, döwlet budjetinden aýlyk alýan şol tanda aň bilim, saglygy saklaýyş, medeniýet we beýleki puwdaklaryň işgärleri inne onlar çygyl bäri paýta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Döwlet işgärleri bellenen paýta meýdanlaryna uradylyp olar üçin adam başyna günnelik tawşyrmaly paýta plany hem kesitlenilýär. Käte paýta meýdanlary budjet işgärleriniň ýaşaýan ýerinden yüzlerçe kilometr uzak aralykda bolup, olar paýta ýygymyna bir ay çemesi wagtlyk ýatyrymlyk gitmeli bolýarlar. Şeýle-de adyk we ýol çykdyjylarynyň ählisini öz hasabyna çekmeli bolýarlar. Agyz suwy, sanitariýa şertleri köplenç üpçün edilmedi goça meýdanlaryna gitmediligi üçin döwlet işgärleriniň aglabasy öz ýerine paýta planyny dolup biljek, etrapdyr owalarda işsizlikden kösenýän adamlary hakyna tutýarlar. Öz ornuny günlükçü tutup bilmeýän hünärmenler öz gönümel wezipelerinden boşadylyp paýta ýygymy döwri uzakly gününi goça meýdanlarynda geçirmeli bolýarlar. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanylar bellenilýän paýta planlaryndan ýüze urjak bolýanlaryň her dürli, şol sanda işden kowulmak ýaly haýwatlar bilen hem ýüzeýiz bolýandyklaryny gürrüň berýärler. Şol türkmen häkimetleri ýurt boýunça 1.050.000 tonna paýta hasylyny ýygnamagy göz öňünde tutýarlar. Onuň 207.000 tonnasyny Ahal welaýatynda, 230.000 tonnasyny Daşowuz welaýatynda, 300.000 tonnasyny Lebap welaýatynda, 313.000 tonnasyny Mary welaýatynda taýýarlamak maksat edinilýär. Azat radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Bazarlarda bahalar çakdan aşa ýokarlaryny ýasama haritlar peýda bolup başlady. Türkmenistanyň bazarlaryna bahalar yerli ilatyň lapyny keçedýär. 1 kilogram et 38 manat, 1 kilogram jylky et 59 manat, iň ardan çöregiň bir sanysy 6-7 manat, 50 kilogramlyk bir halta buğday 380 manat. Habarçy $1 bahasynyň gara bazarda şu günki gün 21 manada durýanyny sözüne goşdy. Dollaryň resmi kursu Türkmenistanyň Merkezi Bankyna henizem 3,5 manatlygyna saklanyp galýar. Şeýle-de ýurduň bazarlaryna daşary ýurtlaryň önümleri azalyp, olaryň ornuny yerli önümler tutup başlady. Ýöne Türkmenistanyň öndürilen önümleriň kili pesdip Azatlygyň habarçysy maglumat berýär. Mysal üçin 20 manatlyk Colgate diş pastalarynyň ornuny Türkmenistanyň öndürilen 17 manatlyk yerli diş pastalary peýda bolup başlady diýip habarçy berýär. Ol bu önümiň gutusynyň daşynyň edil Colgate diş pastalarynyň meňdeýänligini ýöne hil taýdan olaryň pesdigini sözüne goşdy. Yerli metbu
bugut geçirilýän hökümet maslahatlaryna ýurtda yerli önümçülügiň ýokarlandyrylmagyny gazanmagyň gurularynyň maslahat edilýändigini izgiderli habar berýär. Soňky döwürde galp hilpes duplikat şampunlar döredi. Olaryň gabyna daşary döwletleriň hakyky markalarynyň ady goýulan, ýöne olar hakykysynyň 5-6 manat arzan satylýar diýip habarçy berildi. Ol yasamasy yasalýan senagat önümleriniň hataryna Palmolive, Wash and Go, Head and Shoulders ýaly şampunlar agdady. 250 gramlyk şampunyň hakykysy 60 manat bolsa, onuň galp yasalany 52 manatdan bahalanýar diýip habarçy berildi. Ol bazarlardaky beýleki senagat harytlarynyň bahalary wekili barada gurruna dowam etdi. Gapçanyk ýuwjy serişdelerden Fairy serişdesiniň bir gutusy öňler 5-7 manatdan geçmezdi. Häzir şu önümüň hakykysynyň bahasy 55 manat, onuň galp yasalan yasama görnüşiniň bahasy 40 manat diýip habarçy aýtdy. Ol daşary döwletlerden import edilýän kir ýuwjy serişdelere talabyň güýçlüdigini aýtdy. Ýöne olaryň bahasynyň ören gymmatdygyny sözüne goşdy. Agramy 500 gramlyk Ariel atly kir ýuwjy serişdeleriň ozalar bahasy 10 manatdan geçmezdi. Häzirki wagtda şolar 70 manatdan bahalanýar. Käbir söwdegarlar olary 80 manatdan satýar diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň ýurdun içinden howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli aty çykyş edýän habarçysy hojalyk harytlarynyň bahalarynyň çakdan aşa gymmatlanyny habar berdi. Hojalyk tehnikalaryň diňe daşary döwletlerden getirilýär. Heniz bu önümleri Türkmenistana galp öndürip berýän kärhana ýok diýip habarçy bellädi. Türkmen hökümeti elektronik enjamlaryň yerli önümçiligini ösürmekde tagalla edýändigini öňe sürýär. Muňa mysal hökmüne golaýdy yerli media Türkmenistanyny öndürilen aýdylýan oýunjak kompýuterler barada giňişleýin habar berdi. Mundan ozal yerli kärhanalaryň öndürmegi gözeňinde tutýan lampoçkalary barada resmi maglumatlar peýda bolupdy. Türkmenistanyny öndürilen harytlar barada maglumat berýän yerli bir saýtda ýurtda öndürilen önümleriň hataryna meýwe suwlary, buýan kökünden ýasalan dermanlyk içkiler, öl salfetkalar, pagtadan ýasalan önümler, ketçup, süýt önümleri we beýleki käbir azyk hemde guruluşyk harytlary agdalýar. Azatlygyň habarçysy ortaça LG markaly tozon sorujunyň bahasynyň ozallar 500 manada duranlygyny, şolaryň häzirki wagtda 4200 manatdan satylýanlygyny aýtdy. Ortaça kir ýuwjy maşyn 2600 manatda, häzir 10.000 manat. Mikro tolkunly peşleriň iň arzany 7000 manatdan başlanýar. Öňler bu peşleriň iň gowusyny 1500 manada satyn alyp bolýardy diýip habarçy beýleki käbir zerur harytlaryň bahasy barada maglumat berdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyna siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda dermanlaryň barha gymmatlaýan we gytalýan mahaly daşawda käbir derman söwdegarlary möhleti geçen dermanlaryň soňky ulanyş möhletini ýetgedip satýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurdun Demirazık welaýatyna habarçysy habar berýär. Dermanlaryň gyt hem gymmatlygyny hasaba alyp bazarda derman satýan söwdegarlar sene möhletini täzeden ýazdyryp möhleti geçen dermanlary satyp başladylar. Tabletkaly dermanlaryň bolsa ýokarsynaky we aşagynaky senesi aýrylan. Has takygy dermanyň soňky ulanyş möhleti ýazylan tabletkalary gyrkyp aýrýarlar. Meselem 10 tabletkaly derman bolsa onuň ýokarsyndan we aşagyndan 2 tabletkany kesip aýrýarlar we diňe 6 tabletka edip satýarlar. Kesilip aýrylan 4 tabletkany bolsa ýeke-ýekeden satýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran habarçymyz aýtdy. Ol tabletka dermanlaryndan başga-da çüýşe ýa-da plastik gaplardaky derman serişdeleriniň senenamasynyň hem üýtgüdilýändigini aýdyp sözüni dowam etdirýär. Bular damardan damjalaýyn goýberilýän we çüýşä gaplanan siroplar, ýagny gymmat dermanlardyr. Şeýle-de olaryň arasynda şikeslerde, adam tenindäki ýanyklarda ulanylýan mazlar, kremler hem bar diýip habarçymyz bellidi. Ol dermanlaryň soňky ulanyş möhletiniň üýtgedilip satylmagyna ýurtda dermanlaryň bahasynyň barha gymmatlamagy sebäp bolup biler diýip, köp adamlaryň dermanlary satyn almagy maddi mümkinçiligi ýoklugy zerarly, olaryň köplenç öz wagtynda satylmaýandygyny aýdýar. Häzir dermanlaryň
90% diýenýaly daşary döwletlerden getirilýär we ol gyzyl pula durýar. Möhleti geçen dermanlar bolsa ýygyna daşary döwletlere uğratmak mümkin däl diýenýaly. Galy bersede dermanhanalarda dermanlar hem gytalýar. Haýsy dermany sorasaň bizde ol derman ýok diýip jogap berýärler. Munyň hem sebäbi dermanlar aşy gymmat gelýär. Şol sebäpli olaryň köp görnüşini import etmeýärler. Adamlarda getirilen dermanlary satyn almaga da pul ýok. Şeýlelikde dermanlaryň möhleti geçýär. Ýöne muňa garamazdan möhleti geçen dermanlar hakyky bahasyndan sehel arzan satylýar diýip habarçymyz türkmen häkimetleriniň bu tejribäniň öňüne almak boýunça haýsydyr bir çäre görýändigi häzirlikçe göze ilmeýär hem diýdi. Galy bersede şu günler welaýatyň onkologiýa kesellerini bejermek üçin niýetlenen keselhanasynda näsaglar üçin dermanlaryň ýetmezçilik edýändigine hem üns çekilýär. Azatlyk radiosu gürrüň edilýän ýagdaýlar dogrusynda maglumat almak üçin Daşowuz welaýat häkimliginiň saglygy saklaýyş bölümi we onkologiýa keselhanasy bilen habarlaşanda bu edaralaryň resmileri bu maglumatlary häzirlikçe ne tasdikladylar ne de inkar etdiler. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň barha ýiti duýulýan mahaly soňky 1 ýyldan gowrak wagt bäri beýleki azyk we senat taritlary bilen bir hatarda dermanlaryň bahasynyň gymmatlamagy we olaryň käbir görnüşleriniň gytalmagy dowam edýär. Maglumat üçin aýsak soňky 1 ýyl çemesi wagtyň dowamynda ýurtda dermanlaryň bahasy öňküsünden 100 esse ýokurlandy. Saglyk öýlerinde döwlet eýçiligindäki saglyk ähtiýaçlyk pasportyna girýän dermanlar boýunça resept ýazylyp berilse-de şol dermanlaryň köp görnüşleriniň döwlet eýçiligindäki dermanhanalarda satylmaýandygyny ýaşaýjylar gürrüň berýärler. Geçen aýyň ahirinde Azatlygyň Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki çeşmesi Tiz lukmançylyk kömegi ulaglarynda işleýän lukmanlaryň köplenç dermansyz hyzmat edýändigini we munyň döwlet tarapyndan hiç ýyly dermanyň berilmediligi bilen baglanşyklydygyny habar berdi. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylyba. Şuguller Aşgabatda sentýabr aýynyň 27-sinde geçiriljek Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününe taýýarlyklar güýçli depkinde alınıp barylýar. Taýýarlyklaryň esasyny şäherde araççylyk işlerini geçirmeklegiň tutýandygyny görse bolýar. Edara kärhanalaryň işgärleri edara jaýynyň daş töwreginde araççylyk işlerini geçirdiler. Teýilgählerde baglary teýmarlap beren işgärlere köp patly jaýlaryň ýokarky gatlaryna çelli kran diýip ýaşaýyş we edara jaýlarynyň daşlaryny awatlap beren işgärlere hem gödüň düşýär. Azatlyk radiosu bilen töhbetde şolän käbir edara kärhanalaryň işgärleriniň aýtmaklaryna görä, bu taýýarlyklar sebäpli edara kärhanalaryň işgärleri her gün diýenýäli özlerine degişli edara jaýlarynyň daş töweregini tirip tüpürmäge, edara jaýynyň gapylaryny, penjerelerini ýuwup täminlemäge mejbur edilýärler. İş yerimizde arkaýyn oturup işlemäge goýmaýarlar. Şol bir tirip tüpürmek işini her gün gaýtalap etmäge bizi mejbur edýärler. İşe geleninde iş eşiňe geýip geljeňi hem bilen ok, ýa bolmasa gara işe geýmek üçin köne küçül eşiňe geljeňi hem bilen ok. Şol bir ýerintiz gaýtalanýan iş sebäpli öz esasy işimize elimize ýeten ok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran bank işgäri aýdýar. Ýaşaýjylaryň käbirlerini aýtmaklaryna görä, şuguller saglyk öýlerine, hukuk goraýjy edaralara, sosial üçinçilik bölümlerine, banklara, kawyet edaralaryna işiň düşüp bardan habaryň alýan adam tapmak asla kıylaşypdyr. İşgärler çärede ýa bolmasa ýogurda diýip seniň işiň derurmaya ýok, onu bitirmek barada alada edilmän ýaşaýjylara soňra gelmeklerini aýdyp edarada bar bolan bir kisan işgär jogap gaýtarýarlar. Ondan alasyz ýygyna gaýtmaly bolýardyň diýip Aşgabatyň Köpetdağ etrap prokuraturasyna işi düşüp baran Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, ol özüniň derur bir meselesi bilen Köpetdağ etrap prokuraturasyna ýüz tutmagy barpdyr. Emma ony edara jaýyna goýbermändirler. Aşgabatyň Oguzhan köçeginiň ugrunda ýerleşen prokuraturasyň gireliginde oturan nowatçy oňa häzir işgärleriň çärededigini aýdyp bayramçylyk geçenden soňra öz
meselesi bilen ýüz tutup biljekdigini düşündiripdir. Ýowarlar hem her gün däldi, hepde bir gezek geçirildi hem işgärler üçin yeterlik bolardy. Her bir idara kärhanada bagwan, tam tüpürji diýen ýaly ýörüýte işgärler aýlyk alyp, tyrip tüpürmek işlerini gündelik ýerine ýetirip oturlar. Emma zerurlyk bolmasa-da idara işgärlerini göz üçin hem ýowarlara çykarýarlar. Ýokardan gelen buyruk sebäpli idara ýolbaşçylary işgärlere agram talýarlar. Eýem bir näçe gezek gaýtalanan tyrip tüpürmeler her gün gaýtalanyp, işgärleri esasy işinden goýýarlar. Emma iş ýerini ýitirmejek bolsaň görkezmä boýun bolup, hesiň çykarman buýrularyny etmäge mejbur bolýarsyň diýip, bu bayramçylyklaryň, çäreleriň ýyl boýu ýygynyň üzülmeýänliginden idara işgärleri beýrenýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligini dewam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. 18 sentýabrda Moskwa Siriýanyň hawa hüjümlerinden goranyş güýçleriniň tötäňlik bilen ortaýatyň bir gözegçilik uçaryny Günnäger Orta Ýer deňiziniň asmanyna urup gaçrandygyny habar berdi. Ýöne ol ortaýatyň 15 tany harby işgäriniň ölmegine sebäp bolan Israýlyň oýlanşyksız hereketler diýer. Ortaýatyň goranmak ministerligi bir beýannamada Israýlyň Siriýadaky nişanalara hüjüm edýän pilotlary ortaýatyň uçaryny bu golga hökmünde ulanyp, ony Siriýanyň hawa hüjümlerinden goranyş güýçleriniň açan oduna duçar edendigini aýtdy. Ýurdun goranmak ministeri Sergey Shoygu Moskwada jurnalistlere ortaýatyň uçarynyň atylyp, onuň ekipasynyň öldürilmegine dolu günäkär Israýl tarapy diýdi. Ol soňra hem ortaýatyň goranmak ministerligi ençemegedek dürli koordinasiýa kanallarynyň üstü bilen Israýly ortaýatyň Siriýa territoriýasyndaky harby işgärlerine haw pabandyrmagy mümkin zarbalardan saklanmaga çağırdı diýip sözüniň üstüne goşdy. Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin'in sözçüsi Dmitri Peskov hem jurnalistlere Kremlin bu ýagdaý barada gaty aralanýandygyny aýtdy. Israýl aýplanmadan bir näçe sagat öň ortaýatyň goranmak ministerligi ýyl 20 kasymly uçaryň bir gün mundan ozal Siriýanyň kenaryndan 35 kilometr aralykda ýerli wagt bilen sagat 11-de radardan ýitirim bolandygyny habar berdi. Ministerligiň aýtmagyna görä Ilyushin Israýlyň F-16 kasymly sewiş uçurlary Siriýanyň Latakia welaýetindäki desgalaryna hüjüm eden wagtlaryna radardan ýitirim bolupdyr. Şol maglumatda uçaryň Siriýanyň Demirgazyk Günbatar welaýeti bolan Latakiýadaky Hmeymim hawa bazasyna dolanyp gelýärkä hüjüme uçrandygy aýdylýar. Ortaýatyň ýaragly güýçleriniň saldamly bölegi Hmeymimde ýerleşýär. Hmeymim şol bir wagtda da ortaýatyň Siriýadaky gozgulançy toparlara hawa zarbalaryny urýan esasy bazasydyr. Orta häkimetleri uçaryň bölekleriniň Benya şäheriniň 27 kilometrlik günbataryndan tapalandygyny habar berdiler. Ortaýatyň bu aýdýanlar barada Israýl ýa Siriýa tarapyndan berilen beýanat entek ýok. Ýöne Moskwa bu hadisanyň Tel Aviv bilen bolan gatnaşyga ziýan ýetirmegi mümkin diýip duýduruş berdi. Israýl harbylarynyň jogapkärçiliksiz hereketleriniň netijesinde ortaýatyň 15 harby işgäri ýoguldy. Bu ortaýat Israýl hyzmatdaşlygynyň ruhuna asla gabat gelenok diýip ortaýatyň goranmak ministerliginiň sözçüsi aýtdy. Ol soňra hem şeýle diýdi: "Biz jogap hökmüne degişli çäreleri öz hukukymyzy hasaplaýarys. Siriýada hökümetiň protestçileri basyp ýatyrmagy bilen 2011-nji ýylyň martynda başlanan konfliktiň dewamyna ortaýat prezident Beşar el-Asady goldap geldi." Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.